Men birniçe ýatdaş eden zatlam bardy. Şu gije aýdaryn diýip, näme barada özüňe ýetişmek hakynda diňläň, özüňe ýetişmek hakynda ki şu mahal beşeriýetde jowan gelinler we gyzlar we erkekleň arasynda ba gürrüňler we şony tikeläp tikeläp Allaň aýtýan formasyny diýip Allaň berdiginden ýatdaş edip goýupdym emma bi gije wagt boljak däl. Bi gije men ýene-de bäş dagygadan ezafa wagtym ýok. Indiki hepde şu mahal Sure-i Sebe-da Sebe taýfaň ulukan kyssasy geljek. Wagtyňyz bolsa galmaň indiki hepdede. Hemişe-de gelip duruňyz. Indiki hepde Lekad kâne li sebe'in fî meskenihim âye Kyssa-i Sebe indiki hepde aýdyljak. Wagt bolsa Alla köklese Allajan towfyk berse indiki hepde aýdaryn. Ýöne mukaddemesini aýdyp bereýin. Eý jemaatlar! Kaşki meň şu gürrüňimi dünýe boýunça zenanalar hususan jowan gelinler gyzlar we jowan oglanlar hiý bolmasa türkmen il kämil şuny eşitselerdida. Süleýman pygambar patyşady. Patyşady, pygambardy. Dädesi-de patyşa, pygambardy. Şu gümmediň ilersinde daglar bar. Şu daglar ýaly altynlary barmyş. Belgys sag gelýärka, Süleýman pygambar emr edipdir. Şoň ýoluna fakat altyn düşäň, tala düşäň diýipdir. Aňňalsyn, gudrat bardygyny bilsin diýipdir. Emma hemme ömri näçe bolupdyr? 53 ýaşynda dünýeden geçipdir Süleýman pygamber. O-da Beýtül Mukaddes we Mesjidi Aksa. Şony kämilleşdirip duranmyşdyk. Şoň kämilligini-de görmändir-de. İçinde namaz okaýar ýaly bolupdyr-ha. Ownuk-döwnük işleri kämil bolmaka dünýeden geçipdir. Dünýede hemme zat adam ýürek diýýäniň bolmaýar-da. Dünýeden adam hemme arzuwlaryna ýetip bilmeýär. Näme hom? Muny hemme kişi bilýär. Näme homlygynyň bir dersi şi, men özüňe ýetişmeli, özüň gowy saklamaly, özüň gowy gözlemeli. Dogry gürrüň, muny men sen aýdyp ýörmeli-dä. Din şony aýdýar, Allah şony aýdýar, Resulullah şony aýdýar. Dähreti gözle, istenjany gözle, gusly gözle, namazyňy gözle. Musulman adam Innallaha taala yuhibbun nasiken nazife hadys şeriffe Hudaý taala bir adam ybadat edip arassaja bolsa Hudaý şony gowy görýär diýýär. Din muny aýdýar. Emme özüňe ýetişmeli diýipde günä ýerden özüne ýetişse gaty hor bolar. Günä ýerden özüne ýetişse gaty hor bolar. Özüme ýetişjek diýip-de, özüňe ýetiş. Emma içiňdäki niýet, päliň harap bolama. Içiňdäki päl, niýet, barnamaň üýtgamasyn. Owal özüme gerek gürrüň, soňram hemmämize ak nesihatdyr. Adamyň niýeti salym bolmaly. Niýet näme? Ýoly dogruja bolmaly. Iküç hepde mundan ozal mysal aýdandyrys. Bir adam mysafyrata barýan bolsa, ýol bilen bolmaly-la. Emme aý özüme ýetişjek diýip, ýolda, ýola barýarka, ýolda jeňňele düşüp, özüme ýetişjek diýip, jeňňeliň içindäki baglara güýmense, jeňňeldäki bilbillere güýmense, jeňňeldäki bewüslem temeşiklere güýmense, Jeňňeldäki owadan güllere güýmense, ýoldan galar, heläk bolar. Ýoldan galar, heläk bolar. Hamun gowy ýoldur. Şo dogry ýoldur, adam özüne ýetişsin Allaň halal eden ýerinden. Hudaýyň ejaza beren ýerinden. Niýet salym bolsun. Aý men näçe ýyl adam bolup gezdim diýýädä hamana birnäçe hususan zenana jemaatyň içinde. Ozal obada ýaşaýamyşdyk indi şähere gelýä görse rahat günä etseň boljak. On birnäçe boýdaşlary tapýa aý näçe wagt adam-da bolup gezdik-da diýip indi döwregindäkileri güldürip indi günäler bilen özüni hoş etjek bolýa. Indi günäler bilen özüni güldürjek bolýa. Oham maňa kän bahanalar tapylýa. Äri hamana muny innemýä, äri hamana maňa mähebbet etmeýä, ýa ärine zulm etýä, ýa eýni bereks, erkek zenanasyna gije ikiden bäri öýe gelenak, öýe dogry harjy berenak. dogry aýlygyny ýetirenak, hemme pullaryny daşarda harç etýär, ýa parh etmeýär be. Men hoş geçirjek, aý özüňi gowy saklamaly, aý özüňe ýetişmeli diýip-de kyýamatyny ýakamasyn. Kyýamady agzap ýörme, dünýesini ýakar. Dünýesinden lezzet almar. Gysgaça aýdaýyn we şu gürrüň menen şu gijäni tamam edeýin. Eý ýaş oglanlar! Eý türkmen jawan gelinler we gyzlar! Eý türkmen jawan oglanlar! Hamana bir zenanalar, bir gyzlar we gelinler ýa äri bar ýa ýok, ýa bir jowan erkek adamlar şi şähriň içinde ýa başga ýerlerde mydam hoş geçirýäler-da, gülüşýäler we günde-agşamda şaýat oturyşyklary-da bar bolsun we şaýatda Wagan bagyşlaň haram içgi-de içýän bolsun, şolary wa hoş geçirýä diýip aýdýaň. Şolar ýüreginiň eteginde mydam hesretde, mydam ýangynda, mydam ýüreginiň etegi tütewli. Tä bir gün sen ýanak sada ýaşasam da diýip. Emmä tekepbürligi, gurury döwülmesin diýip, şony aýtmany dünýeden ölüp gitýäda. Men şuny Allaň azamaty bilen and içýän, şoň ýüreginde şo zat bada. Näme bar şol adamyň ýüreginde? Şo ýüreginde bar, şo günäň içinde gelin, gyz, erkek bar, gün agşam oturyşýa namährem menen, ýa meselen bagyşlaň şo haram zady içýädem, Hemme ýagdaýlaryny edýä, aý bi meşrup, bi şarap dara diýä, at goýýa, ýa bi şarap dara, bula meşrup diýä. Pygambarymyz aýdypdyr, ahyrzamanda bir adamlar bolar, arak içer, başga at dakar diýipdir. Ýöne arak içip durandyr. Allaň haram eden zadyny içip durandyrlar diýipdir. Aý bi falan dara diýip içýä. Şolar bar, ýüreginiň eteginden ýangy-ýangy-ýangy ot geçýär, sen ýanak sada musulmanyň zendegisi ýaly birje gün zendegim bolsa-da diýip. Pikiriňe dag düşamasyn, şolar gülüp gezip bämyka diýip. Pikiriňe dag düşamasyn, şolar hoş geçirýämyka diýip. Ýangy-ýangy ýymryk ýaly ýymryk ýaly ýüreklerinde düwün bardyr, haýp ony saňa aýtmaýada. Näme diýip aýtmaýa, indiki hepde Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetirerin. Muny kime aýdýan? Öwwelina belkem şu gürrüňli gulaklaryna barsyn. Bar barar barmaz o Allaň eradasy bilen. Ol äfetlere girmedik jawan aýal doganjygym oňada girişama. We türkmen jawan dosum we beýleki musulman doganla. Allah siziň iki dünýäňiz abat etsin.